Salam aleykum hormatly adamlar garaşda da baqi bir taraf yurdumuzdaqi tsiyadlyklar hem habarlary bilen tanıştıryan watan habarlary gepleşmeye başlayaz. Şuun Turkmenistanın prezidenti yurdumdan yararlı işlerinin beren serkirde başlayı. Uşan generali Serdar Berdum Hamedov Dürüt Hüptalı Kengişinin Novatakı Mejitimine çırdı. Onu yurdumdan harbi ve hukukoloji idaralarına, şuun yanvar may aylarına, yerine itirani işlerinin neticilerine gırarlı. Şelakem Mejitim gün törtevine qarıştıdı vatanımızı hüptalı ve asudoluğu üpçün etmek, harbi ve hukukoloji idaralarına, maddi enjambayını biniyadını putrunur ýaşandyrmak, ulun işini mundan bilege kämilleşdirmek bilen baglanyşykly <laughs> meseleler girdirildi. Hormatly Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agdarlary, şu gün biz Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisini geçirýäris. Mejlisde ýurdumyzyň harwe we hukuk goraýjy edaralaryna <laughs> Şuýlyň bäş aýyny alynyp barlan işleriň netijelerini äser eder. Şeýlem garaşdyr döwletimizde howpsuzlygy we aýsudlyk üçin etmäge. Harwe we hukuk goraja edaralaryň maddi enjamlyň binýadyn berkitmäge hemde de işini hassa kämilleşdirmäge degişli meselelärin bir näçesini ara-ara Formatly Prezidentimiz Mejlisinin gün tertibine göçüp bilen Döwlet howpsuzlyk kengişliginin sekretari, Goronmak ministri Günnogdi w söź berdi. Ol xatabatda örnüň howpsuzlyk ösdürmelärini çäklendirmek we dipelari çözfaan milli goşulmadan goruns ukybyny berkidmek boýunça dipelari üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen görülýän çäreler barada xatabat berdi. Şelide harwugullukçylar gullukdan boşatmagyň hem de raýatlaryň nowatdaky harwugulluga çağırysynyň barsy, watanmyň mukaddes garaşlygynyň şöhratly 30 ýyllygyna bagşanyp geçiriljek dawaryly harwy ýörüşi taýýarlyk görüşi barada hatawat berildi. Mundan başga da ýakynda geçirilen meýdan okuw turgunlaşygynyň netijeleri barada Yurdumuzun yaralı güçlerinin belen ferkerde başlığı hatavattın lep, devletimizin dine qorun şahsiyetine ev olan harbi daktirinatına layıklıkta, harbi ve hukuk maddi enzamlayın bini adının potolandırılmağının ilkinci novatta kuvvetiplerin hatarını çıkış ediyenini belledi. Harbi ve hukuk koruyucu edaralarının tehniki tayyiden kemilleştirilmeli, harbi ullukçuların ayretin tayarlığını talep ediyy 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 Hormatly prezidentimiz ýaqynyna geçirilen meýdan okuw turgunlysynyň netijelerini kanagatlanma bildirip, meýilnama laýyklykda turgunlysynyň mundan beýleki hem ýokary hyýly geçirmek dowam etmegini möhümdigini bellidi. Okuw turgunlysynyň ýaralyw işlerinden hatam kämilleşýändigini yani, görkezdi. Şeýle-de ýaralyw işlerinden sewüşiň taýýarlygyny hatam ýokarylandyrmak barada görkezme berildi. Harwoğulluqçuları harwoğulluqdan boşatma kimde yurdumudun rayetlerinin harwoğulluğa çağırılsını bellinin tertibi layıklıkta geçirmek bilen bağlanışıklı görködümeler berli. Döwlet howpsuzlyk kengesiniň sekretary Goranmyk ministrine şeýlede garaşsyzlyk bayramyna adiwetli geçiriljek dawarly harby ýörüşi talabalaryk taýýarlyk görülmegini üpsin etmek tapsyrylýar. Türkmenbaşwyň we Muhammed Süýlüm başlygyndan we ari alyp barylan işleriň netijeleri, ähli ulgamlardaky kanunçylygyň berk goýulmagy, berza edilmegi we gözegçilik etmek boýunça görlen toplumlaýyn çäreler wara da hatahat berdi. Şeýle hem döwlet başdaýarmalynyň täwirgä goýunça kanunçylyk hukuknamalarynyň düzgünlerini ýerine ýetirilişine geçirilen baharlaklaryň netijeleri wara da hatahat berldi. Hormat Prezidentimiz hatahat tynglap, kanunlulygy etmekde möhüm döwlet prokuraturanyň ähmiýetli ornuny Sun bilen bağlılıkda düdümün iskarlarının özlerine yüklenen vidipani yerine getirmeye cevap karşılıklı çemileşmeliklerini belledi. Sonra İçeri İşler Ministeri Khadirov gözüçülge diyen düdümlerinin şu yılın beyaz ayına yerine getiren işlerin neticeleri var adı hatavat verdi. Kutuzhanam yurdumuzda cemgeçilik tertibini üpçün etmek, hukuk bodulmalarının önünü almak, yangın hopsuzluk düdümlerinin berza edilmekini üpçün etmek, yol gözüçülük durmuş hayatiyetli meseleleri çözmek boyunca görülen anıq çareler var idi aydınlı. Devlet başkanlığı hatavatın lab ministerliğin ahli düzümlerinin işini bundan beylağım kamilleştirmenin zerurduğunu Şunu devrevap teyni kithir isteleri ve yol hareketinin hopsuzluğunu üpçün etmek ulamlarını işin oranıştırmağın, işgarların hünar derecesini yokorlandırmağın mühümdü belli. Hormatly Prezidentime de Thomas Pattersonyň gelmegi bilen Khovanyň gadymy seberetli ýanığın howpsuzlyk düzgünlerini berja etilmegini berki goýduklukda saklamagy ministrä täsirde. Ýurdumyzyň ýarygly işlerini bilen pikirde başdy, 20 ýylyň fevral serhowyny talaplara ýerine ýetirmän ýyşda goýulýan kämçilikler üçin İçeri işler ministri Sonra Yoqor Xaviyetin başlığı Qozom Quliyev yurdumuzun yaralı güçlərinin belin ferkerdə başlanan odal verən təsirliklərinin yerinə yetirilməsi, şeylədə xətavat dövrünü qaviyyət ulğumunu kamilləşdirmək boyunca yerinə yetirilən işlər varıdı xətavat verdi. Şunu ilə bu ulğum və fəal ulğum və öngdəvarzı təcrübəni ornaşdırmaq boyunca görülən çərilər, şeylədə işgərlərin nəticəli rəhmət çəkmə və din Hormatly prezidentim, hatawat dinläp, öňde durýan wezipeleri üstünlikli çözmek üçin innowasion tehnologiýalaryň işiň ulanylmagynyň, kaýetiň işini kämilleşdirmegiň zerurdygyny bellädi. Döwlet başdanmaly türkmenistanyň kaýetiniň kadrlaryny wezipe bellemek we wezipeden boş gatmak hemde olara hünär derejelerini bermek hakynda permana gol çekdi. Soňra Milli howpsuzlyk ministri Atagaraýew hatawat döwrüne ýerine ýetirilen işleri, Sanly ulgamyň ornaşdyrylyşy we işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça görülýän çäreler barada hasabat berdi. Döwlet başdanmyl hasabatdyň läp içerki jemgyýetçilik fiýaty durnuklulygy üçin etmek milli howpsuzlyk ministrliginiň möhüm ornuna ünsekdi we bu urdo sadaşly işleri alp barmak Soňra döwlet serhet gollugynyň başlygy Nuriýew hasabat döwründe ýerine ýetirilen işleriň netijeleri Ferhed halalaryny dogry waplashdyrmak, şahsy dudumung netijeli gulluk etmek we ýaşaýyş durmuşy üçin oň goýly şertleri döretmek boýunça gorulýan toplumlaryň serhderleri barada gatawat berdi. Ýurdumyzyň ýaraly weçleriniň bilen terker dawaşdygy gatawatnyňla, her gullukçylaryň söwüşsän we beden taýarlygyny ýokurlandyrmagyň dostluk we doganlyk ferhedi bolan döwlet ferhediminiň elelerilmetdigini üçin etmekli isihaty talaplaryny bir bolup turýanligyny bellädi. Şumulen bağallykda hormatly Prezidentimiz Qulluq yolbaşçylaryna Döwlet hereydeminiň ygtybarly gowragyny üpjün etmek üçin, ferhet goşunlaryny ýetdigiderlik kämilleşdirmek, maddi enjamlaryň binýadyny pötürlendirme we goýunsa goýda ünne tutulan isleri berip goýdugysylyg etmegi, olaryň doly hem-de öz wagtyna ýerine ýetirmegini üpjün etmeli tapşyrdy. Hormatly Prezidentimiz wezipä borçlaryny talaplara ýerine ýetirmegi, isleg goýýan kämseklikler üçin Döwlet Ferhat Gullugynyň başlygy, Ferhat fihret goşunlarynyň ferkerde başlygy Nuriyewa Berkäin çyglan etdi. Soňra Adalat ministri Taganow ýylyň başyndan bäri ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, milli kanunçylyk binadyna döwrüm talabyna laýyk getirmek, raýatlaryň hukuk habardarlygyny ýokarlandyrmak, olary hukuk kömegini bermek boýunça görülen toplumlaryň çäreler barada hatawat berdi. Döwlet başdanmaly hatawat diňläp, hukuk ulgamyny amala aşyrylan özgörtmelerini mühim orlaryna ünsekdi. Belene ali, qadalaştırıcı hukuk namalarını iyidigi derli felzermek ve milli kanunsuluğu dövrün talabına layık getirmek verurdur. Yurdumuzun yaralı uyuşlarının belen ferkerde başlığı ministerliğin yol başlığını yurdumuzun durmuş ıqtisatı aydan münnün ve ilahım ötmeğülü üpçün etmeye gönüktürlün. Halkarı hukukunun qadalarının layık geliyen kanunsuluk namalarını işlep tayarlamayı doğam etmeyi tavsirdi. Sonra devlet gümür kulluğunun başlığı Hudaikuliyy yolvasılı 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 Türkmenistan'ın ferhedinden geçen yüklere sorsanlı üstasır geçen yüklere ha taqik gözü uçuluk etmek bilen sağlı ulgamın mümkünçülüklerini ulanmak boyunca görüleyen çareler var adı hasabat verdi. Hormatlı prezidentimiz hasabat dinlap, hedir kuvatlı vatanımızın ulu üstasır geçelgelerinin ehmiyetini yokorlanmak bilen bağlarlıklı devletimizin eksport kuvatini üstürmek boyunca giyin müçörlü işlerin alınlı işlerin bellidi. Yurdumuzda gümrük gözegüçülüğünü ıhtıvarlı yerine yetirmek ve gümrük kadalarının bozulmağının önünü almak koyunca işleri hatım güçlendirmek mühümdür deyip devlet baş tonumu da ve gulluğun yol vasitine verdi. Sonra devlet migrasiya gulluğunun başlığı Saad Akif, yılın başından beri yerine yetirilen işlerin neticeleri, gözegüçülüğe diyen dödümünün maddi enzamlayın bini adına doğru vaklaştırmak, işgarlar dödümünü potolandırmak koyunca görülün çeyreler varadığı verdi. Yurdumuzun yaraqlı güýçlerini belen serkerde başdy, hatawatdyň läp, adamyň hukuklaryny we adatlyklaryny üpçün edilmegini, milli halkara hukugynyň kadalarynyň berza edilmegini, şahsiýetiň, jemgyýetiň we döwletiň bäxwetleriniň saglanyşygyny üpçün etmegini bu ulgamdaky döwlet siýasatynyň esasy ýörelgeleriniň hatarynyň adyny bellep, gullugyň ýol başlygyna bir näçe anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz Mejdi Hizemlap e, Türkmenistanyň goýrun şäfiýetli harby doktrinasyna laýyklykda garaşy hem işelik bir taraf döwletimiň howpsuzlygyny we bitewligini ýokary derejede üçin etmek boýunça çäreleriň amala aşyrylýandygyny bellädi. Şoň bilen birlikde ýurdumyň goýrun we ukyýyny berkitmäge, watan goýrowçylarynyň we olaň maşgala agdalarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hatam goýlandyrmaga uly üns berliýädi. Ýurdumyň ýaralgy bilen etdi we bu urdaky işleriň geljekde-de dowam bellädi. Döwlet howpsuzlyk kengesiniň mezdiýetinde başga da bir näçe meseleler garalyp we olar boýunça degişli çözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz mezdiýeti zemledi. Hormatly döwlet howpsuzlyk kengesiniň agdarlary, şunun bilen döwlet howpsuzlyk kengesiniň mezdiýetini geçirip gutaryaz. Men size berk jan saglany. Halkymyzyň asuda we bagtyar durmuşda ýaşama urunna. Alp baryan jogapkärlik ullunyzda ulus arzu edýän.

Kadiyyat haqqına Turkmenistan'ın kanunun 54-ci, 56-ci ve 72-ci maddalarına layıklıktı. Karar ediyen Qayılsıdı Qaqı Bayevç Uran Murad ve Turkmenistan'ın yukuru Kadiyyatının başlığının oran vatarı vudipetine bellep, onu leva pulayet Kadiyyatının Kadiyyatı vudipetinden boşaltmalı. Cuma Murad Şariyevç Açilvi ve Daşıvdulayet Kadiyyatının başlığı bellep, onu aşkaba şehri Kadiyyatının başlığının oran vatarı Amaniyeli, Duvrutgeliyevç Allah veren. Ýene we Aşgabat şäheri kaýdatynyň başlygynyň ornuna wasar wüzipetine ony Türkmenistanyň ýokary kaýdatynyň kaýdaty wüzipetinden boşatmaly. Sürgün Jemal Saparbayew Natulyakowany Aşgabat şäheriniň köpötdä etirap kaýdatynyň kaýdaty wüzipetine berilip, ony Aşgabat şäheriniň administratiw ýerine boşatmaly. Mekan Ýadmuradowiç Çarewi Marulaýetnaň Sarap Qadetinin qadisi wuzipetine belip, onay Ashgaba şehrinin bizmeyini etirap qadetinin administrasiya we yerine etirish önümçülüğü boýunça qadisi wuzipetinden boşatmaly. Sultan Murad huk Muradovich Trukmuradov Ashgabat şähriniň bir qararly etrap qaydasyndan qazefi ýüzüpetnä bellämeli we onuň qadynyň 5-nji hünär derejesine bermeliyim. Mekan Aşirgaliyewç Eliyasov Balqyn welaýatynyň Turkmenmaşy şäher qaydytynyň qazefi ýüzüpetnä bellämeli we onuň qadynyň 5-nji hünär derejesine bermeliyim. Mehri Jemal Rejep Muradow na Toqay wany da etrap qaydasyndan we Gulmu Qadinin 5-nji hunar derejesini bermeli. Aýna Juma gelibni gelibani Liverpool aýtynyň Türkmenawa şäher Qadinin Qadisi wezipetini bellemeli. We onuň Qadinin 5-nji Maksat Bayramyç Ataýew ertiýarlyk möhletiniň tamamlanmagy <laughs> sebäpli Aşgabat şäheriniň bizmeýini etirap Qadisiniň administrasiýa we ýerine etirap önümçülüğü Üwe Murad Ayaranych Ataevy öňe ýetirlyk möhletini tamamlanygy sebäpli Liverpoola etnan Kerke trap gaýtadan administrasiýa we ýerleşdiriş önümçiligini şo Qazy ýüzünden boşatmarym. Türkmenistan Prezidenti Türkmenistanyň ýa-daşyşynyň beren serkerde başlygy Serdar Berdimuhammedow Turkmenistan'ın prezidenti Turkmenistan'ın yaralı uyuşlarının belenti serkirde başlayı. Serdar Berdim Khomedov buyruğu ol çıktı. Resmi nama layıklıkta UDP borçlarına talaba layık yerine yetirmen eşli goyverin Muhammed Allamradovich'a kəyinç ıqlandirli. Turkmenistan'ın prezidenti Turkmenistan'ın yararlı işlerinin belinti serkarda başlı Serdar Berdim Khomedov buyruğu gol çöktü. Resmina ma layıklıqda bu deyip bu işlerini talaba layık yerine yetirmen eşli goyverin kemçilikler üçün dövrüt serket kulluğunun başlığı serket kuşunlarının serkarda başlı Nuriyev Yadigeli Bəşimçı Berkkenç ıqlandirli. Hormat prezident bol Serdar Berdimuhammedov Shvetsiyaning patshasi Karl 16-nji Gustava Shvetsiyaning milliy guni munosabatli yurakdan qutlovlarni va eng qovi arzularni iverdi. Davlat boshlig'i shu mumkinchilikdan foydalanib, Karl 16-nji Gustava tushirokdan Bergjan sabrli va baxtiyorlik, patshaligini ehli xalqini bo'lsa, paraxatchilik, avodanchilik hamda rovoshlik Şuun yurdumdan daşari işar ministerlığına sağlı uluğa markalı ıqtisada xilmat taşlıq boyunşa Yapun Turkmen komisiyadanan başlığı bilana duş kəşərli. Taraplar iki taraplayan qatnaşıqları yamunna meyliyakta öz sürmək meselelərini ara masatlaşman barşınna Turkmen sani ve Yaponiyanın arasınaqi hizmat taşlıqan xüsusana sevda iqtisada ulu ulu Şun bilen bağlılıkda iqtisadi xizmet taşlyk boýunça hereket edýän komissiýetleriň netijeli işiniň xizmet taşlygyny möhüm gurar bolup durýan gaýdaly. Taraplar da şoň şäklerini iň ýokary hemde ýokary derejelerde gatnaşyklaryň döwlet ara xizmet taşlygyny ösdürmekde möhüm ähmiýetini bellediler. Şun bilen bağlılıkda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alqadamyň 2020-nji ýylyň sentýabr aýyna Ýaponiýa amalasyna taparyn hemde netijeli dowuşlaryň ähmiýeti aýratyn bellenildi. Nemet gaz, kimýa we owa bu doktorna teyrat taslamalary durmusa selmek mümkinçiliklerini şeherde odul qazanlardan alla alaşyklar amala aşyrmak barş nagarallı munun maşhadaty qutlaşlyşlym barşyna energetika qaqat himiýa serayaty ulgymlary metan zynynlaryny adatmak meselelerine hyzmatdaşlygy munun mälikde ösülmegi özi şekilli Cähatdaşlar, şu ýylň agustos aýyny Astana-daky senmeg meýil etliýän merkeze Aziýa-Goşmak Yapon ýa-saýmetine göräýän taýýarlyk işlerini amala aşyrýarys, maşgalaşdylar. Duşun ahyryna taraplar iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Yapon hem-de Yapon-Türkmen komitetläriniň öňdöw boljak ulusy meýejetiniň guramçylyk metodlary boýunça pikirleşdiler. Şun Paytatımıda uglavadarot yataraklarını ölaştırmakta, innovasyon teknologları ornaştırmağın ekologik cehitlere atlay, xalqarı alımı amalı maslaqat jemlinirli. Turukmen gada Turukmeni dugrut kancernari, hem de Turukmen geologi dugrut karparatsiyat tarafından qorolun xalqarı maslaqatı deyişli ular boyunca dugam etdi. Onu ekologi yali, xeadarkı dugrun mühüm gudipilari, hem de huvanın xapalanmanın ünlanma qoyunca kesgitilini gudipilari yerini yitirman urlari ara alnap maslaqatlaşirli. Deýişli uğurlar wança işarat baryan yerli hemde daşaryurt kompaniýalarynyň düzümlerini we kiýlerini gatnaşmaklaryna geçilen halkara maslahatyna ýalňyz energetika toplumynyň geljegi bilen baglanyşyk strategiýany işläp düzmek meselelerini ünserli. Şunda bu uğur wança halkara hyzmat taşlaryny bu we ýa tejribe alşmak meselelerine möhüm Bellen şiarly türkmençä, Dasguşow gorumagy, hemde iri energetika kompaniýalarynyň, halkara guramalarynyň, alma jemmatlarynyň we maliýe institutlarynyň arasynda ýaşyl geljegi we halkara hyzmatdaşlyklary puýtulnurmagunyň tutulan başlangyçlary öňe sürýär. Munu gady tutuş dunyäy hakmatler möhüm meselelärin 10-çögüdüne tapmagy gönükdirlen anyk çemeleşmelerdir. Şuning bilen bäri taýpa halkara maslahatyny atnazlar. Birläşän Milletler Guramaty bilen bilelikdäki energetiki integrasiýa we sowdalar galä energetikä köp süýdögini we energiýa ulgamlaryny durmuşlygyny ýokarlandyrmak atly maslahatyny meselelärin giň toplumyny aýara alyp maslahatlaştdylar. Onu da vamında Turkmenistan'ın öyüdünün eğer türlü mümkünçlüklerini ehli mumi bekvetler için peydalanmağı teklif edip durnuklu ötüş maksatlarına yetmek bavataki gara işlerinin ehmetini ünserli. Elki de urda bu uğur vonca halkara dereceli hünenmenlerin Türkmen kardeşlerden tecrübe alışmak hem de halmatlaşlığın kömür toşu qadının meçhörleri yukarı olan uglavadarot yataklarını uyalaştırmakta ve atmosfera düşen ziyanlı zinanlıları adatmakta katnaşıkları işcengleştirmek boyunca amalaşırlayan işler ehtimetli hataplanıyor.

Watanymda Unglavora Ferestlerineng ägirt türli qorlaryny iye bolmakdan hormat Prezidentimiz arqada gaharmat erderdan bilen baş toynuny, yagny energetika ulgamyny topman strategiyany iydir durmuşa geçirýanyny yani talap. Şu strategianym möhüm düýüm bölekleri ekologiýa aýratyn üns berliýän öňde wajyp tehnologiýalary emde işlap taýarlamalary isasyna ugrdaş düýümleri döwre baştalmakdan gaýda almak, bu ýok aýtdan işlemek pudaklaryny güwatlygyny artdyrmakdan maý uýanýan gyzy eksport etmen uğurlarını diversifikasyonlaştırmaktan varattır. Şeride ılmay aman masatadınızlar energiyanın qaytadan dikeldirliyen çeşmeleri ilkin cinovatı yel ve gün energiyeske fiyali yurdumuz için mökün meseleleri boyunca çıkış ettiler. Şunumulun bağlıqda daşkı uşağı ziyan yetirmeden yaşlı energiyeske teknologiyelerine geçmek gözünü tutuluyor. Energiyanın arzan,

jemgyýetli başlanyşlary öňe sürdiler. Matlawda gatnaşçylar Birleşen Milletler Guramasynyň 2024-nji ýyly halkara düýüdärçilik ýyly diýip oglan etmegini üçin gurmanyň bar dogryny tap. Aşgabatda şunyň ýaly tutuş dünýä ähmiýetli matlawdyň ýokary guramaçylyk derejesini öpçün edilende üçin hormatly prezidentimiz hem-de gahrman arkadaşymyz da hoşgörlük sözlerini beýan etdiler. Döýedärçiligiň ýurdun ykdysady taýdan ösüşini eýleýän orny we onu ýygdyrly ösürmegiň geljek urlar boýunça gadaklanma berilýän pikir alçmalaryň dowamyny bu podoň ähmiýetini ünserli. Belenişi ýaly dünýäniň çürlük we ýarym çürlük sehralarynda ösdürilip ýetiştirilýän düýeliň iki görnüşi bar. Olary ikör köçlü we birör köçlü arwana düýelerden Düýe derçilik goýunça ýygdyrly iş alyp bargan alymlar garagym tehratynyň örüm ýedanlary baýdan nazar bu ýerde düýe derçilik ösdürmegiň ähli töle mümkinçiliklerini bardan altadylar. Matlagatda çykýan edenler düýe bilen meşgullanýan yani ýurtlar her birinde düýeliň sağlyk ýagdaýyny degişli derejede saklamak, onuň başlaryny artyrmak meselelerine möhüm üns berilgän anlatdylar. Şeýleki maslahatyň 2-nji bölümünde düýe darçylykda gelýän keserler, ulanyň bezleş usullary, maýlarçylyk we veterinariýa ilmi öňümçülük merkezlerini ýeşi, düýeleň etniki toparlaryny almaýan esasy öwrenmek üçin birnäçe meseleleri gararly. Matlaata gatnaşıcılar, düyedarçılık bilen bağlançıklı metelelem dövletin kemişelik üns merkezine saklanyan agay, borun ösürülmene zerur ur üns verliyen uçun, hormatlı hemde qaqırman arqadağımda hoşarlık sözlerini beyan ettilerim. Pekhim Paykhas Ummani Mağtumuru Prağ yılının tomisi Daşoğlu layitinin tarihini ayratin sahipa volp yadarli. Hürmetli Prezident Kudan ulayeta amalaşıran iştaparının neticileri ulayeta ayratin yukuru ruhu yönetlik yadayin dörüttü. Daşoğlu layitka ekmuna geçirilin hoşarlık masadını bulur var da Bel qarady döwletimiziň täze ýa-da galkyş hormat Prezidentimiz arkada galkhman herdaňyň tagallalaryny hejeýetnä, günowşy derýamyň her bir güni halk haýratynyň kemyşli galjak tarihi wakalary we seni. Hormat Prezidentimizdin welawaty amala aşyran iň taparam şeýle wakalaryň biridir. Şu menati ýetdi. Täşkilat ulatlyga dinanlar nagdan, Dinalar Wilayat Bölüminiň, Wilayat Saglygy Guraş Merkeziň, kardaşlara garşylyklaryň, Wilayat Birleşmesiň, Demokratik Agrar Partiýalaryň, Wilayat Komitetläriniň, senagçylary we telekäçiler hemde ýaşlygy goramatyň Wilayat gennişiniň bilelikde goramaklaryny howpsalyk masalatyna şerleý. arkada alga hırman ferda aramızın veren bir kara devletin tədi yamının kalkıncı devrini yordumada gurlayan durlu maksatli binaların yaşa izay toplumlarının sağlı goriş durmuş maksatli desgalarının hatabına oğudur şehirlerin kesvi duyup götür özgörüya. Arkada alga hırman ferda aramızın ulayeti amala asıran portatları bayi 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 bayi

Dasaul vilayetinna Balkan Dasaul Urban Çoy Voltli Atma Elektrik Geçircetinin ve Elektrik Beketlerinin Dasaul Şegarına bina edilen Dövrava Biyasayi Zaylarının açılıp ulanmağı vermegi. Hem de Hormatı Prezidentimiz Arakadarlı Gakrman Ferda Aramadın Dasaul Vilayetinin ilatına yukarı hili kalma deçik tədə dövrava biyoloji aftavullarının iki yüzyını sovot vermegi. Şeyle de Dasaul Vilayetinin inanın ve çayganın sağanın qorun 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 Ukrayna'da himayet belme koyunca hayır tahavatlanasının seriştelerine Germani Federasif Respublikasından satın alınan iki tane her iki zaman ziyalı koşma kısımlı gemi ziyaliz yani emeli bevrik incamının soğut vermeli durnuklu iktisadi ötüşü hem de halkımızın avadan durmuşunu öpüş etmek uğruna iyi işlerin iyilik değerli davarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarlarl Hormat Prezidentimden iş taparlan galdan ýa-ni netijelere uly wajyp baglaga berjekdir hatyna masahat anyk masalara galyp geldi. Masahat ta ýurdumy regulläwä silmäkte ähliňin köşlükleri we şertlerini dowamly ýa-ni üçin hormat Prezidentimize hem-de gahryman arkadamynda alqyş hem hoşallyk sözleri aýdyrdy. Masahatymyň ahirine hormat Prezidentim adyna ýyldyrma qawledildi. Hoşalyk masalatyna, welaýatym medenet we sungat düsturlarynyň jaýaşdyryşlaryna ul orun merli. Çalçyqçylarda hökmat prezidenti bilen alparýan adyl syýagatynyň ösüşçilerden ösüşçilere waryan watanmadan baýatyar şoňumyň wazpyny bilen ten Bu ýa masalat agzalarynyň ýürek buýsançynyň we hoşallygynyň bu ýany urly. Dawrady gaharman arkadamynda, indi arkadaly gaharman firdarymynda hoşşatlyk sözleri Arkadaş Eganın hakimliğin de Türkmen halkının milli lideri, Türkmen fanı halk masalatının başlığı, Akhirman Arkadaş'ın yakinli Arkadaş Eganın amalaşıran iş tapar münasibetli hoşalık masalatı geçirli. Ol esasan milli liderimizin amalaşıran taparının devamını geçirilen iş masalatının başında şehrin köp tanı yaşayıcılarının yüz tutmaları ve hayışları esasında teyze şehrde hayışlık kerhanesini kurmak baradaki hayış filan yüzlerinden tekliğinin ehmetine Mälim o şeýle gahrman arkadaşymyz we teklibiň oňyň başlangyçdygyny aýdyp, ony hormat prezidentimize ýetirjekdigini we arkadaşy gahrman serdarymyzyň maqbulan halatyny bu ýerde haly käl xanasynyň gurulmagynyň maqsady laýyk boljakdygyny bellädi. xalipa şaýlyk maslahatyna atlaşan halifa haýsylar birler barada uly qanagatlanmaly nöqtap, muny üçin gahrman bildirdiler. Çıqışlarda qahraman arxada amalın Türkmen gelin qıyıllarının dördün dünya nufuq eli işlərinin haçlıq funotunun hədəkə dördü davam etdirməyinə və təzə iş orunlarının dördülməyinə möhüm əhəmiyyət olacaq. Halı kər xanatında el çəpərdiyin andarın zəhmətindən Türkmen xalqlarının dünya nufuq görünüşlərinin doqulcuq tonu anam bilirən və bu sonuçlarla təlli O şalık masasın dovamına belen tene de yanglanan aydındır sağlarım üstülen halçı giyin gıylar halde komoqtu ve bu orda terbi ölmekte ulu gorolle olyan tecrübeli mehrem ineler hemde de halkımızın kakırman arkadağımız ve arkadağlı kakırman serdarımız ile yöne varyan yurdunna bir karar vatamızda yitilyen belin sepkitler ulu coğuşkunun vatbedirli. Ama kekil fadan naqi mo'lumchilik maktabini 2023 2024-nji o'quv yilining tamomlanishi son so'nggi jang davri kechirli. 2021 2024-nji o'quv yillarida mo'lumchilik maktabini 3-nji yil talabalarining 680 million o'quvlarini olar dowlaçyna galar is nukleotazarap türkmenistan bilim ministrlary tarapından Aşgabat şäherinden Ahal we Balkan welaýetleriniň orta mekdeplerine çağırylar baglaryna işe ugrdydylar bu ýaýdarlaryň zehmet ýol nawçdarlary bir gara döwletunyň täze ýa-da galgaç döwletunyň ushrymly türkmen halkynyň milli lideri türkmen halk maslahatynyň başlygy gahryman akadamdan hemde hormatly prezidenti bilen arkada alyp gahryman serdanyndan alim bilim ulgamyny kämilleşdirmekde fany bilim ulgamyny durmuşa salmakda öz münasip şertleri goşarlar Hormat almer, nuwarsa ýurdumyň dünýä hyýatyna we paýtagyň 6-njy ýuly saat 20 7-nji ýuly saat 20-ä çyn boljak howa berdi. Türkmenistanyň gidrometrologiýa berdi. Gullugynyň berýän habar bilen tanşulyň.

Liverpool ayatını az kemburutlu huvarıp demiradık kundu ordan teyildeg sekundu du kudu 14 metre yetiyan şimali usur. Huva gijatını 17-20 karadu usmayli, gündüydini 34-30 kudu

Ýerdiwatan <imitation> şert Thomas Pasana howanyny isgündlerini pasla wuraýaryn bagy. Bu gün hemme güni şöhlesinden gowuryn bagy. Şahsy we jemgyýetçilik aragatnaşylyk tertiblerini berjaýetmäňiz üçin masahat berýärin. Meherban indişleri boluň berjaýet senede ýylyny üstünlikde passanda ýeňe saglyňyzy gowurap bilersiňiz. Mähriban adamaraşymyň watan habarlary peşimizden ýemleýäs. Bir karar döredýär, täde ýaman halkynyň şydyr. Ata watanymda türkmen san. Eýe harawatlarda öçşüräniň. Eýe harawat şlany özünni wursa, halgynyň baxty bar. Çünkü biziň ýurdumyzda döwlet adam şindyr. Hoştag boluň,